Kelle ýalaňaç zenana jamatyň öýde gaza iýmekliginiň hakynda sorapdyrlar. Bir bolýa adamsy bilen bileje oty. Başga-da adam ýok. Diňe ikisi. O, o suratynda bir günäh ýok munda. Ýöne Rahmat perişdeleri bar öýde, her wagtyky adamzat şu öz bolmaly hejabyndan, çe erkek bolsun çe zenan bolsun, aýrylsa şo rahmat perişdeleri senden aýrylýar diýýär. Onsoň şo taýdan biz diýeni sogapdan, haýyrdan galan adam bolýar şeýdip gaza etsek, şeýdip iýmit iýsek. Günäsi ýok ýöne. Günä bar munda günä ýok. Sen öz adamyň bilen bileje otyň, Sen şo suratynda bar ahym, adamyň-da şony gawy görýär. Şo suratynda bar ahym, şol etmeklikde günä ýok. Ýöne haýyrdan galan adam bolýar. Emma ýanda oglan-uşak bolsa, gyzyň bar, ogluň bar, ýa başga kim mähremleň bar, olaň arasynda şeýdip oturmaklyk setder-set bet-amuzy, teleke gylyk-häsiýet öwretmeklik şi. O näme diýip, çünki biziň oglanlarymyz Biziň içerdäki hanabada ýaşap beren adamlar yslamy taýdan, dini taýdan şuny bilmeli ki, şeýtmek, şeýdip gezmeklik, şu wagt jamada kafirler şeýdip gezip ýörler-de şeýdýän. Şo zadyň telekeligini biziň oglan-uşagymyz şu wagt oglanlykdan öwrenmeli. Ha. Şu wagt kiçjikliginden şo zatlary tälim bermeli. Ulakanja köýnek geýdirmeklik. Şu wagt oglanlarymyza gişejiklikden çalga dörtmeklik. Näme diýip, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi ýedi ýaşanynda oglan namaz okydyň diýipdir. On ýaşanda okymasa uruň diýipdir. Halinki namaz haçan buýrulýar? Namaz o ihtilamy diýilýär. Gije dişinde hur gyzlary görüp ol erkek adamyň görýän zadyny görse, ýa zenan bolada-da, ol ýaňky aýbaş görse şondan aňyrda namaz buýrulýar. Ondan bärde namaz ýok ahy. Namaz oňa buýruk däl. Emma näme üçin aýrylypdyr? Şu oglan kiçjikliginden Şu zatlary öwrensin, ruhy öwrensin, fikri şu zatlar düzülsin. Şu zatlaryň dogrulygyny bilsin, şu zatlaryň egr namaz edip bermekligiň egriligini bilsin, ýalňyşlygyny bilsin diýip, şerigat şony awwaldan ýedi ýaşanda, çe gyz bolsun, çe oglan bolsun, namaz okymaklyga buýrupdyr, on ýaşanda okymasa dersi uruň diýipdir. Emma namaz haçan farz bolýar? Erkek adam, oglanlar diýýär, erkek oglanlar. Ihtilamy bolsa ýaňky gije dişinde ýatandan soram şol görmeli zady görse, zenanlarda bar ahym ýaňky gyz oglanda aýbaş görse, şondan sora namaz buýrulýar. Emma ondan bärde boýnuna farz däl. Şo farz bolmadyk zady öwden gaýymlapdyr nämeden üçin? Terbiýet bermeden üçin. Biz-de şu günki gün oglan-uşagymyz bilen hanabada ýaşap berdiň. Şolaň yslamy suratynda jamaada, hanabadada şo bir yslamy şekilde gezmekligi öwrenmeli. Gelipdi barham näne öýde şo suratynda çargasy gezjek bolsa, aýal dogan çargasy gezjek bolsa, ýuwaş-ýuwaş oglanyň ýüreginde näme, hä şu form gezmekniň aýby ýog-a onda jamaada, onuň munuň ýanynda diýip şu formda düşünişip-de, şuň yzy näme bet amuzy, teleke gylyk-häsiýet oglan şoňa öwretmek bolup çykýar. Onça daýza musulman doganlam, şu zatlara şu wagtdan gaýym durmaklyk gerek-dä. Heşde äwwel gerne hetmeýe markeç, ta sora ýamirewet diwar keç diýýär. Diwar öreňde awwalky kerpijiňi dogry gurmasaň, ikilenjide gyşyk gaýtýar-da, şeýdämi? Şu başdan şu zatlara gaýymlamaly. Başdan şu zatlara muhkem gaýym durmaly. Hä, özüň adamyň bilen öz zenanasy bolsa, hop, onki näme? Onki ondan aňyrda-da ulakan gürrüňler bar ahyryn. Onki hiç bir günäsi ýok ahyryn, şeýle.